Assalamu alaykum. Soňky döwür TikTok ýerýän boluň. Näde psihologlar köpelli. Ýagny bir kisan psihologiýa barada statia okuýarlar, 3 tane jogrusyny dinleýärler ýa dostuny dinleýärler ýa-da bir kisan video görýärler. Özüne ala krutoy psiholog diýerler we köpçüligi ýaşlaň aňyny bulaşdyrýan marginal pikirleri ýetirýän blogerleri gördüm men. Kimdigini aýdyp durmaýyn. Masal üçin näil pikir ýetirýärler? Tam maşgala gatnaşyp gurunda plan hil bolmaly ýa-da bir mamyada puskad edýärler. Gynansak da oglanlaryň gyzlaňam arasyna maşgala gurmak üçin absolutno laýyk del variantlar bar. Siz özüňiz näil alyp barsaňyz size dönüklük etjek, ýarty ýolla goýjak, kyn momentde goýjak adamlar bar. Olary nähil anyklamaly, neýra biologiýa nädip baglanşykly, adamyň gormonal sistemasy nähil baglanşykly, terbiyesi, internet, sosial torlaň adama berýän wliýaniýasy şu wagtky ýaşlara, şo zatlaryň hemmesi barada menne giňişleýän maglumat bar, kontent görnüşde ýekeme-ýeke ýetirip duraryn. Eger şu video haçap 1000 like'dan arsa, bu meniň täze accountum Karakumski 2.0. Haçap 1000 like alsa, inniki roligimde nähile gyýlary öýlenmeli we gyýyl maşgalan ownuq detalny hereketlerini orsan bir gurrungy bar. Diyavol kroýtsa в мелочах diýe. Nädip gelecekde sana nadёжный ayal boljagyny durmuş kaçely, kyn momentlarymma, belende galan momentlarymma, şonda triaska boluny seni goýup gitmejek, sana dönüklük etmejek gyň nädip saýlanmaly, şon ýaly tapaňda oňa nähil atnaşaýny bolmaly, şo zatlar barada gyzykly kontent goýjak. Şoň üçin sizin like-yny, podpiskany bererek. Hemmedat bu nida psihologlaryň aýdysýarlyk ýüzböýdäl, gynansak da internet platformalaryň bilýän zatlara şu wagt döwrüň zapadny tarapdan diýäl ýurtlaryň çykarýan seriallary olaňam ýürüýte şolar ýaly niýetli ýaşlaň aňyny bozmak niýeti bilen çykarylýan klibi, filmleri, umuman alymda kontent diýän. Şo kontentleriň atakalary şoň öňünde näil durmaly we ýaşlara edýän bilýän hemme zatlarda öz pikirimi aýtjak. Men täze accountum, näje şu like bilen podpiskany gollarsyňyz. Bu yan gaýdyşym ýalyk indiki bölüminde öýlenmek üçin nähil gyýlar saýlamaly. Birinji pokazateller, red flaglar nähil gyýlardan gaça durmaly. Şo zatlara da aýdyp geçerim.